O salam abla. Salam. Ne yapıyorsun? İyiyim sen nasılsın? Sen ne İyiyim. yakışıksın böyle gel. İyiyim ben de. Gel gel. Nerelisin sen? Türkmenistan abla. Türkmenistan. Adın ne senin? Devlet abla. Evet geldim seni. Nasıl, nasıl yakışıklı ya? Hoş geldin Devletciğim. Hoş bulduk abla. Türkmenistan neresindensin? Mari abla bilirsin Mari'yi. Mari'yi bilirim. Valla. Go me. Ben de yakışıyam. Ee, geç geç Hadi abla, başlayalım, Kaç hadi. yaşındasın? 27. Şey Devlet sana bir şey diyeceğim. Ben duşa girip çıksam olur mu? Beraber Yeni gidelim uyan. abla. Şimdi mi? Ha. Yoldan geldi beraber. Ben de düşelim beraber alırız. O zaman ben sen soyun elbiselerini buraya koy. Hemen soyunalım abla hadi. Tamam ben geçiyorum düşer sen de çıkar gel tamam mı? Geliyorum abla. Tamam bekliyorum. Ben de üzerimi çıkarayım. Vay Türkmenistan'ı çok seviyorum ya. Bir de devlet ismi. İlk kez duydum devlet ismi biliyor musun? Valla. Vallahi ilk kez devlet ismi duydum. Biz de seni çok seviyoruz abla. Vallahi gerçekten izliyor musunuz? İzlemez olur muyuz? En büyük hayranım biziz. Mari'de falan çok takipçim var. Mari, Daşöz, Labap. Heh, orada Başka çok çok abla. var abla. Herkes seni izliyor. Sen burada ne iş yapıyorsun? İnşaatçıyım abla. Abla inşaat paraları topladım. Sana geldim işte. Ama Vallahi. tamam. Ailene para göndermiyor musun? Yok abla be. Niye? Ne mi göndereyim? Ya Allah senin belanı vermesin Türkmenistan yüz karası. ya tamam tamam dur ben de üzerimi çıkarayım geleyim hemen. Hadi abla hadi hadi çıkar. Hadi hadi hadi. Hadi. Ya dur Demet ne yapıyorsun yanıyor Abla mu? hadi yanıyorum yanıyorum hadi. Sen niye çıkarmadın daha üzerini? Abla duştan sonra giyindim ya gene. Tamam çıkar çıkar o zaman. Tamam abla. Bir onu oraya koyayım. Şimdi aş- Oğlum bu ne? Oğlum bu çok büyük. Ben olamam Hadi abla, bununla. Oğlum bu ne? Hayır, hayır. Gel, Gerçekten. Gel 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 hadi. Devlet bir durur musun? Oğlum Türkmenistanlı erkeklerde bu kadar büyük mü? Hepsini değil abla gel. Vay ben bir daha Mari'li bir erkekle olmam. Gel çok büyük devlet. Dur krem alayım bari. tamam abla hadi. Bekliyorum hadi çok. Vay çok büyük ya. Kaç santo? Çok abla çok saymadım. Hadi abla hadi. Hadi. Ya devlet dur ya dur dur korkuyorum dur biraz elimle bakayım. Oğlum bu ne vay. Ya acıtma olur mu? Olur abla, Acıtmadan yap. Gel ablam gel. Gel ablam. Ya devlet bir dur. Tam zorlu götüm var. Tam dur devlet dur ya bırak. Of, Çok korkuyorum ya. Türkmenistanlı erkekler de bu kadar büyük mü? Çok korkuyorum. Devlet ya ben almayayım. Almasam seni olur mu? Olmaz git abla. paranı iade edeyim git sen. Ha, Olmaz. Lütfen git ya. Abi çok Olmaz. büyük. Ben Türkmenistanlı bir erkekle olamam. Olmaz. Olamam devlet ya bırak devlet bırak. Devlet bırak devlet. Devlet devlet. Devlet bari koltuğunun altını kıllarını kesseydin yanıma yerken kokudan öldüm ya. Türkmenistanlı erkekler temiz olması lazım. Olsun abla yapacak bir şey yok. Çok o- ama çok acıdı biliyor musun? Şu an bile hissediyorum. Büyük ihtimal bir iki gün kendime gelemem. Bu kadar büyük mü Türkmenistanlarda ya? Hepsinde değil abla. Sende nasıl büyük? Burada nerede kalıyorsun? İnşaatta mı yoksa Orbi'de mi? İnşaatta abla. Valla. Hı, İstersen gel bizim inşaat. Ben sizin inşaata gelirsem hepsi Türkmenistanlı mı? Değil abla. Türkmenistan'da hep seni istiyor abla. Valla. Valla. Hmm, vereceğim bütün Türkmenistanlara zaten. Ben seviyorum Türkmenistan. Geleceğim Türkmenistan'a. Gel ablam. Daşöze, Mariye. Sen Marisin değil mi? Hı hı. Neyse nereden diğer müşteri gelecek yine üzerine. Hadi. Oy oy oturamıyorum. Yo, bir daha Türkmenistanlı birini almayacağım. Täze gelin wagtyň. Ezizim. Tur ertir boldy. Sen işe gitmezsiň, ajygansyň. Ýumurtga çakyp bereýinmi? Pomidorlyja edäýdä. 10 ýyldan soň. Turda näme işe gitmelem sen? Ha. Öýdäki döw kümüşler bar-a, şony älem bolup alyp gitjek. Tur meni alyp git. Bolla dur dur agzyň ýum. Näme boldy? Bolla dur bar asgadyň ýok geläýdä ölýän o häzir. Ýatyrkamam agzym diş ýok. Gül ýaly. Ýanynda ýatmaý onda. Näme satjak bolsaň bar satow. Uf ýakdyň o bir tarapym o. Ýok. Tilki. Tilki. Layla oglan. Meňzeýär asmay bir birimize. Owadan biz. Owadanım. Meňzeşmi biz? Bir-birimize meňzeşmi? Aýna biz karoç wara. Wa neme durmuşymdan git diýen aýdymyň sýomkasyny işläp otyrys. Şu adam uzak gün, düýn, bu gün gije gündiz ýatman, turman işläp ýörüs. Şu adam şu adam agzaçardan gelýär. Garnymyza gowy doýurdyk. Indi boldy daňdan dörde bäşe ýöredik. Rabotaýym. Bu gün mamamlarda ýumurtga çöpleýän ýöne towugyňky däl görkezeýin nämäňkidigini. Na. Induşkaň ýumurtgasy seredäýiňdä. Olaň gizlinje gyzlaýan ýerleri şular ýalyjak toçkajyklar bar. Ýa bu içinje ullakanja. Daway daway daway. Давай, давай купим. Семечки продаем. Täze di be gül. Täze di. Täze dur ýanymyz biziň. Bolar bolar näme bolmaz. Arada irlenşip durdum-a, şu gün okuwa birinji sagada gideýin-dä diýip. Köwşüleri pon garalap çyk goýdum, eşiklerimi ütükleşdirip geýnip, birinji sagada diýip ýöräp barýan-a köçeden maňa gelip uçurym oglan-da. Aý hemme kişi maňa seredýär-dä ol. Şu dereje owadan boldummykam-aý diýsem. Asyl bazaryn eken-ä bajy. On bir aý keýp edip, orazada agzyny bekläp, tarawa gidip, molla syraýanlar köpelipdirler. Gaty ajy öýtýän. Öň günä iş eden bolsaň tarawa gitmek gadagan ýa agzyňy beklemek gadagan diýlen zat barmy? Nirede bar şon ýaly zat aýdyp bersene. Adam günänem özi üçin edýär, sogabam özi üçin edýär. Edýär öz jezasyny çekýär, saňa galmandyr olar. Onnoňam o ilat dakýançaňa özüň düýn näme o ýanyňa bir maşyn alypsyň da neme o men söýgülim bilen bagtly diýip el tutuşyp ýöreniň haçan bu gün adamlara bir zat öwretjek bolýaňmy? Ilki özüňiz düzeliň-ow biriňiz mani mani diýip ýörsüňiz biriňiz gowjam baýagalar goçum özüňize gelişýändir öýdýänsiňiz ýöne-le ýöne halk ýigrenişini göräýiň-dä-row ynanaýda. Onýalak ýigrendirip ýörmäňsene, boldy ediňdä, indi düzelmäň ugruna çykaýyň-ow. Düzelermikaňyz diýip umyt edýäs, bol hiç hili umyt ýok ýalylar köpüňizde. Boldy ediňdä-row, indi edil orazadan ýa tarawadan başga gürlemäne söz tapmadyňyzmy indi? Ha? Boldy-da, düşündiňmi? Samsyk-samsyk gürläp ýörme senem.